Assalamu alaikum vatandaşlar. Çok salam. Näde? Ve bugün vatandaşlar bu söhbet iyleşimizi bilen bradarak öz başta gürüňdeşlige deliydi. Käbir zatlary analiz etdikde oturup sonra birden bir soralar ýüze çykdy. Şu soraularyň üstünde birazajyk maslahat edeli hemen bir iyleşlemeli bilen paýlaşarlydyk. İlkinji soralardan başlasak, şu iş ýagdaýy hem Türkmenistan öz watanymyzdan çykyp taşary ýurtlarda işläp beren illeşlenmeliň ýagdaýlary barada. Ondan soňra bu ýerde dolarlaryň ýokary galmagyndan, aňyrda Türkmenistan içinde dolarlaryň arzanlamagyndan soňra da gelen ýagdaýlarymyz barada birden soralar çykdy. Şu soralaryň üstünde birazajyk öz başdak söhbetdeşlik edelidik. Indi näme şaýda söhbet ine şu Türkmenistanyň içinden ýurdun 60 göterimi işlemäne çykdy diýilýärdi ýurdun daşyna. Dogry. Doğru. 60 göterimi çykdy ýurdun içinde Türkmenistan içinde illeşlenmeliň 40 göterimi ýurdun içinde galdy. Bu ýurdun içinde galanlaryň 40 göteriminiň hemmesi de işçi güýji däl. Hasaplarsak, hasabyny alyp görsek, barçy işçi güýji däl. Bularyň bir bölegi täze doglan çagalar bar, ýa-ni doglup 6 ýaşyna çenli däk çagalar bir bölegi. Bir bölegi mektep ýaşyndaky çagalar. Şu sanaýanlaryň hiç birde işçi güýji däldir, önümçilik öndürýän ýa ekgen, dikgen bir işçi güýji däldir. Mektep ýaşyndaky çagalar, ondan soňra harby gullukdaky we ýokary kujaýlaryndaky watandaşlarymyz bar. Ve bundan soňra ýanky doglan täze bolan çagalara bakýan, seredýän ejeler, enelem, aýal gyzlarymyz bar. Bular da işlemeýärler. O öý hojalygy bilen esasy işçi güýji däl. Ve bundan soňra okuw diýilen, mektebi diýilenleriň we harby gullugyny deňip gelenleriň, ýokary kujaýyny deňip gelen ýaşlanmadyň işsiz bir topar bar. İşsizlik topar, işsiz topar. Bularyň da hemmeti işe girmeýär. Ýene bir bölegi garrylardan, ýa-ni hassalar we garry ýaşdaky, uly ýaşlardaky hemde hassalardan ibarat bolýar. Uma şu 40 göterimiň ýyza galan 40 göterimiň içinde şonça bölekden aýranlykdan soňra söhbet ýurdun içinde bir önümçilik öndürip biljek, işläp biljek adamlaryň sanyny özüňçe fikir edbermeli, näçerä adam işläp biler diýip. İnşallah birinciden asawar go tema hapda yani ikimiz öyle aramızda gepleşemizde öyle aramızda bir şeyler hakkı soru ortaya çıktı. Ondan sonra bu sorular ne için ekrana çıkıp aýtmalar diýen karara gelip ekrana çıktı ikimiz bilelikde. Birinjilik bilen watandaşlar, ýyleşler hemmeňize assalamu alaikum. İnşallah sana da salam. Şunu ekrana berilip öbden ver pikirlenip gördük ya öz aramızda gepleşemizde köp sorular ortaya çıktı da şonuň üçin ekrana çykýatyk bolup ýöne ýanky aýdyp geçen demelen hakykatdan durmuşdaky bolup duran zat ýönem Türkmenistandaky bolup duran ýagdaý bolup duran hereket diýip aýdyp geçen 60% yani 50% 60% ýurdun daşyna şol son dogry onuň belli bir prosenti okuwçylardyr. Yani ýurdun daşyna okumak üçin, bilip almak üçin giden täze ýaşlar, yani ýaş ýetginjekler, yani esasy işçi güýjüň jemlenen nemesi basgançaly. Bölegi ýaşlar, esasy ýaşlar. Şol sanmada ortaça ýaşdan orta ýaşlylar var, yani 30-35 ýa 35-50 ýaş aralygyndaky adamlarga ýurdun daşyna işlemene çykýarlar. Yani näme sebäpden işlemene çykýarlar bular? Elbetde pul kazanmak üçin, işsizlik, yani Türkmenistanyň içinde krizis, ýagdaýyň şu ýagdaýa gelmek üçin, gelenlik üçin şu ýurdun daşyna pul kazanmagyna çykýarlar.
Inni maks sebap var berde. Öz yurdunda iş yok mu deyip nemeler çıkýardy, ortağa çıkýardy. İş birinjilik bilen iş näme gelýärdi bolsun öz yurdunda. Hemme da hökümetiň eline yani hiç bir neme döwlet derejesindäki hiç bir orunlar wezipeler diýip alaýyn men berde. Halkynky däl. Önümçülük gatlaw bolsun şol sanda ya ýene şoňa meňzeş nemeler bolsun. Bu doktor bolsun. Hemmesi hökümetiň eline yani şu ýerde aýdaýyn men zawut bolsun. Yağ zavut bolsun, ya bolmasa karbamid zavut, ya bolmasa şol sany elektrik öndürýän nemeler bar. Şolaryň hemmesi yani esasy pul gelýän nemeler döwleti hökümetiň eline. Onam bärde watandaşlaryň hemmesi nemeler Alıp suwam şol sany hökümetiň eline degişli. Şolatlar näme üçin näme sebäpden halkyň eline der. Ine bu şu soragyň baş şuň esasynda gelýärdi, orta gelýär. Yani soraw şunyň esasynda birazçyk watandaşlar şunu göz ýetirip bilseler, mesela gaty giden bärde soraw orta gelip çykýar da, yani sen orta aýdyp geçen sorawlaryň näme üçin daşynda çykdy diýerler. Elbetde şu orunlar, şuna meňzeş orunlar, ya bolmasa şunu gide nädir, başga näme orta atmaýyn. Şu nemeler we pudoklar hökümetiň eline bolan ýagdaýyny şu ýagdaýa gelmeginiň sebäbi şular ne? Şulatlardan bolýar şu ýagdaýa gelmeginiň. Ya watandaşlar buna aklyna goýan, ya pikir kellelerine goýulan näme? Hemme de şu döwletinki, hemme de şu hökümetinki bolmaly kady pikir edýärler. Emma gynansak da bular ýaly däl. Yani eger şu zatlar halkyň eline bolsa, hususy eýetçilige geçilen bolsa, geçilen ýagdaýyny bu ýerde gaty ummasyz köp derejede iş orunları döreýär birinjilik bilen. Ikinjilik bilen halkyň ýaşaýyş hal ýagdaýy, maddi üçinjiligim hasku ýokarlanýar we şol sany ortaça da bolýar, yani belli bir presepde durmaýar, dogry ýokary katlyk, aşağı katlyk, aşağı katlyk diýilen az mukdarda bolar, ýani orta katlyk. Şolar ýalyk näme diýip aýdýar men bärde. Ondan soň bärde ýene bir zat aýdaýyn, bagışla bu muhtemelen. Mesela men bärde ne şokat şo ýa-ni durdum. Ne bagışlan näme boldy? Ondan soň ýa-ni aýdyp geçen nemeler ma iş orunlary, şolar näme üçin döwletiň hökümetiň eline, ýani halkyň eline dälip näme orta atamdan soň ikinji ýerde de şu näme gelýärdi. Hususy eýetçilik atnemesini, hususy ýerleri açmagyna, önümçülük pudoklaryny döretmäge döwlet nämesi üçin şert döredenok. Ine pikir şol soraw ortaga gelip çykýardy. Eger şol hususy eýetçiligi onu hususy eýetçilik bir şu önümündir, yani öndürjü güýç şonu zawutdyr, fabrik ýaşamagy önümçülük gatlawyna mümkinçilik döretmeýänligi üçin bunu etjek adamlar bar. Yani 5 vermeň deň bolmaýy ýaly ol baý ýurdun içinde. Hemme kişi gary iş bilen meşgullanmaly diýilen zat ýok. O hukman ýagdaýda bolaýmaly bu o etjek adamlar, ama edenler, ama önümçilik hususy eýetçilik geçip önümen näme önüp beren gatlaplar bar, yani bir näçe prosent. Köp mukdarda da az mukdarda ýöne şolara da baskı atsyna da bilýän. Şol sanda polisler de prokuratura ýene şoňa meňzeşler ýene gidip otur, yani näme ýok. Arkaýyn işlemäne mümkinçilik ýok, şert ýok da. Şunu bilýärmi? Şolatlar bolmanlygy üçin halkyň gelen ýagdaý şular ýalyk ýagdaýa gelip çykýar, ýurdun daşyna işlemäni, mejbur işlemäni çykýarlar. Olum sorawyny esas soraw ortaga gelip çykýar, esasy soraw. Şolatlar ýok. Şu hakykatdan ýok Türkmenistanda. Näme üçin ýok? Sebäbi näme? Meselen soraw ortaga çykýar. Her kimin kellesinde biz şular ýalyk pikir edip bilýän bolsak watandaşlar näme üçin şular ýalyk pikir edip bilenok diýilen sorawym ortaga çykýar. Ikinjilik bilen näme üçin şu zatlar ýok diýilen sorawym ortaga çykýar. Näme üçin onu özüňiz göz ýetirin. Yani halkda, yani adamın nemesi. Ýeňşe aýdyber. Dowam ediber. Başla sözüm böyle. Yani yurdun içindeki şu önümçülük öndürüp bilecek gatlakları sanadıktan sonra senemle şu yani himmelatlar
hökümetin şu wagtky hökümet diýäse ýöne ýa döwlet diýäse ýöne hakykatdan ol döwletin däl hökümetem ýokduryny bildirdiler. Senaýatçy Topor diýäs olara. Şolaň eline bolanlygy üçin elnelikler üçin halk işsiz galy, aty köp adam işsiz galan soň önümçülük pese gaçdy. Dogly derejede ýok diýseň de boljak. Önümçülüğü ýok ýerine de mudama işsizlik bolýandyr. Soňra şo işsizligiň ýüzünden bir giden işläp biläjek ýurdun 60 götürmi diňe işçi güýji bu da öndürýän güýji, işçi güýji ýurdun daşyna çykdy. Bulan içinde ýa-da sanadyň da dogry olan içinde ýaş talyplar da bar diýip ýöne talyplaryň hem okap göreni gaty azdyr, okuyanlar badyr ýöne gaty azdyr, talyp bolup çykanlaryndan soň ýylaryndan pul urodyp bilmän soňlar ýygyna postarlar pul urodyp bilmän soňlar bulara mejburi okuwlarynyň köpüsi okuwlaryny taşlamaly bolup köpüsi okuwny okuman işlemeli bolurlar. Mecburi ýagdaýda. Bu ýagdaýa näme üçin geldik biz? Indi ýurdun daşyna çykdy, halk işler isteyip içinde iş tapmadyk. Ýurdun daşyna çykyp bir ýagdaýymy gowlaýyn, ünüzeranymy, oňaroýyn, maşgalamy ekläýin, gowdurmuşda ýaşaýyn, baýaýyn diýip çykdylar. Çay salaýyn, gow maşyna alaýyn, ýa her kim bir arzuwy bar-da. Ýöne näme üçindir? Şunça ýyllap işlese de halk şunça ýyllap, şunça fagatlap işlese de baýamadyk. Üstesine ne söhbet biz holarda şo masyn demäni ana edemizde şo şu ýylyň mart aýlaryna bolmaly, watan habarlaryna bir çykaran nemeleri bardyr. Türkmenistanyň ähli içindäki ministrlikleriniň, pudoklarynyň aşary ýurtça bankasynda rahatlary, bergileri bardyr. Şol statistikany hemme bilseň, çykaryp bilseň ekrana goýsaň. Häzir şonu ekrana getirip bilsem ekrana getireýin, sen aýdyr bärden ýemşäg ýany. Şol statistikada ne ýazylgy da Türkmenistan ähli pul doktoryň bergileri bar. O mart aýyna çykypdy. Men pikirimçe bergileri bar. Ähli pul doktoryň umumy bergisi de 13 milyar gowrak bergisi bar. Awa. Hemme pul doktor jemläňde şo 13 milyardyň içinde de bir oba hojalygy pudowynyň 800 milyon dollardan gowrak bir bergisi bar. Oba hojalygynyň. Indi şu ýere geljek bolýan men. Eger oba hojalygynyň 800 milyon dollar bergisi bar bolsa, oba hojalygy şu wagt nerede işli? Hususymy oba hojalygy. Yani ekinleri, öndürýän mallary, oba hojalygynyň hususy özüne degişlimi, oba hojalygy öz başda işleýärmi? Sonra çykýar. Sonra da ýene bu ýurdun daşyna çykanlaryň ýanky 60 götürmi ýylat ýurdun daşyna çykdy diýdik. O da işçi güýji çykdy. Bularyň da gaty köp götürmi, men pikirimçe 90 götürüm bardyr. Sebäbi hemme ýerden de gawatlaşýanlaryň owa adamlary işläp görenler, owa hojalygyndan çykan adamlary. Bularyň da Türkmenistana şu jemläp ýurdun içine uradýan pullaryny hemmesini minimum hasap bilen hasaplap gördük. Söhbetimiz bir rödara hemmemizle gepleşimizde hasaplap gördük. Şu her ayda 200 milyon dollardan gowrak pul gidýär Türkmenistana şu daşynda ýurdun daşynda işläp görenleriň hasabynda. Bunu da soňky şu 4 ýylyň içinde alanymyzda 4 ýyly ara alanymyzda näçe milyard dollar bolýar. O hojalygynyň içine giren, o hojalygynyň işgärleriniň ýurdun daşyndan Türkmenistanyň içine salan pullary. Her ayda 200 milyon dollardan hasaplanyňda bir ýylda 2 milyard 400 milyon dollar bolýar. Bir ýylda 2 milyard 400 milyon dollar. 14 ýyla hasaplanyňda 8 milyard 9 milyarddan geçýän pul bolýar. 9 milyard 600 milyon. Ýurdun içine giren. Näme üçin o hojalygy 800 milyon bergide bu. Giren pul. Indi häzir o taýnada ýetsek, ýöne bizim nemämiz boýunça, indi hasabymyz boýunça biz
uğrattık da daşında işleyenler girdi diýär. Biz bardy diýär. Hı hı. 9 milyarddan gowrak pul berdi. Türkmenistan uğrattık. O huzurluğun adamları şu 9 milyardın içinde o huzurluğundan çıkan adamların payı has köptür. Şäherlikler de vardı. Yani o huzurluğun adamlarına çıkanlar has kendir. Eğer o huzurluğu 800 milyon dolar bergili olsa uğradılan pulun 9 milyarddan geçen pul olsa ne edip 800 milyon dolar o huzurluğu bergili olýar. Taşarlyk bankasyna. Eğer de häzirem şu nemede ýazylyp durdy. Yani statistikalarında 2034-nji ýylda azaltmaly. Bu gowy azaltmaly 2034-nji ýyla çenli. Iň soňky soragy 2040-njy 2000-nji ýyla çenli. Gidýän eken şo 13 milyard dolar bermeli. 2043-nji ýyla çenli. 2043-nji ýyla çenli. 2043-nji ýyla çenli 13 milyard dolar bermeli bular. Bizim Türkmenistan döwleti Taşary ýurt bankasyna bolan bergisini 2043-nji ýylda üzmeli. Ýöne 4 ýylyň içinde Taşary ýurda çykan Taşary ýurdan çykan Türkmenistanyň raýat watandaşlary 9 milyarddan gowrak pul sallar. 9 milyard dolardan pul sallar. 4 ýylyň içinde. O pullar nirede? Bu da bir ullokan soru. Egerde biz hakykatdanam ýurdun içinde şu iş daşynda işleýänler ýurdun içinde pulu barýan bolsa, söhbet gaty gen soraw bu. Şunça pullar nirä gitdi diýdirýär. Ummasyz pul bu. Ummasyz pul ýeňşäň şu ýerde maňa näme söz berseň, menim nime üstüne goşdum. Ýa sen aýdyp geçdiň de sözüň başynda. Önümçilik bolmasa iş ornları bolmaz diýip aýdyp geçdiň de. Diňe iş ornları däl berdi ýeňşä önümçilik bolmasa döwlet ýok diýilen nimäni getirýär ýani. Şu önürjü güýjüň esasynda döwlet dayanýanlar. Ýani şoň salgytyň esasynda döwlet bolýanlar önümçilik güýjüň aşagynda. Önürjü güýçleriň aşagynda. Esasy döwletiň nemelerini, esasy pudoklaryny önürjü güýçler alyp barýar. Ýöne berde gatköp nemäni aýdap geçdiň de şu muktary, yani ýurdun daşynda işlemene çykyp gazanan pullaryny içeri uğratma statistikany açdyňda birazajyk. Indi şu ýerde men aýdyp geçeň. Şu ýylyň başynda watan habarlaryna şular ýa statistikany görkezdiler-de. Şu ýerde men ekrana goýjak ýa-da şu ýerden ýöne şu aýdyp geçeň şu ýerde şu Newitgaz toplumy bar. Guruluşyk we senat toplumy bar. Şolsan ulu ve kommunikasiýa toplumy, o hojalyk toplumy. Iň soňunda bolsa ilim, bilim, saglyk, goraş, sport, ýaşlar jemgyýetçilik guramalary toplumy diýer. Indi sen gözeňi getir. Ýeňiş gözeňi getir. İşte sen ýaşap gören döwletinde, ýani Ýewropa döwletlerinde bolsun. Ki aklyna gelip biljek zat mı ýani guruluşyk we senat toplumyny döwletiň ýa hökümetiň esasynda garamagy, hökümetiň göz altynda garamagyny gözüne getirip bilýän. Bu bolup biljek zat mı? Yani hökümetiň zat diýilen neme? Şol sanly ulu hususy bolmaly. Elbetde hususy bolmaly. Bu husus bolmasa bundan başga söz güt ýok. Yani eger şo hökümetiň bolsa şu ýagdaýa gelýär ýene şu aýdyp getmiş geçirip otursan özara göründeş geçirip otursa şu ýagdaýda. Eger hususy ýagdaýa gelen döwlet hökümetiň eline bolanma, halk şu ýagdaýa gelýär. Hökümetiň eline de şo zatlar. Şol sanly da berge de watarlar. Yani o hocalyk däl berdi. Köp näme aýdyp geçen Newitgaz toplumyny, guruluşyk senat toplumyny, ulu kommunikasiýa toplumyny, o hocalyk toplumy, soňra medisinski derman senat ministrligini aýdyp geçýärler şu ýerde. Olaryň içinde de aýratyn nemeler bar. Ýöne şular, şu esas pudoklar hökümetiň eline bolan ýagdaýyna. Şu ýagdaýa gelýär Türkmenistan. Bu ýagdaýa geljem bir tekel kelläň işleýän adam üçin düşünükli zatdy. Elbetde düşünükli zat. Ýa soraňa gelen, ýurdun daşyna çykyp işlemene çykyp içeri pul uradýan adamdan pullary içeri girýän hakykatda faktiski. İçeri girýän şo pullar. Girýän olsa görkezsinler onda şo pullar gelýän nemeler girdi.
statistikasyny görkezsinler, ne ekrana çykar, watan habarlaryna çykar. Görkezsinler, bizem halk ne, men halk bolanym üçin şu zatlary özüm men düşünýänim üçin şonu ekrana çykyp gürleşýär, ýa-da gürlüňdeşlik geçirýär diýeniň. Ya sen düşünýänim üçin. Ha, diňe bizim düşünýämiz ýokmy? Halk düşünýär, bütün halk. Biz şu zatlary aklymyz ýetýän bolsa, näme üçin halkyň akly ýetýän? Halkyň akly ýetýär, ýöne şol akly başga ýaňa neme diýerler, öwürýärler. Ha, içeridekiler buna hakikattan düşünýärler. Yani men hökümetiň işgär diýip gören adam. Näme üçin, näme sebäpden onda sen hökümetiň işgäri bolsaň, döwletiňe hyzmat edýän bolsaň, näme sebäpden görkezem okşuny? Ha, bunu şolar ýaly ekrana aýtsaňam sen watan dönüp bolýar. Şey gülkünç yerleri var esas. Sen watan dönüp, men watan dönüp bolsa men halkyny, men şu zatly sonra ya. Haydi berýän şä. Watan dönüp diýen şu sözüň aýtjakda watan dönüp diýenlerine biz watanymyzy barada, toprağymyzy hakynda ýa-da bir halkymyz hakynda hiç ýyly zat aýdymyz ýok. Biz diňe kemçilikleri aýdýar. O da göze görünüp duran, düzedilmeýän kemçilikdir, öňde görünüp durýany düzedilmeýän we halkyň şu zatlara hiç ýyly bolmaly ýalyk edip şeret duran aslında bolmaly däl bir zada bolmaly zat ýalyk edip kabul edip özlerini rahat alyp barşlaryna hayran galyp biz şunu aýtmaly bolýar. Biz näme üçin de bu söhbeti kimiz çykdyk. Egerde illeşlemizde de häzir şu sorawy kelletinde şu sorawlar aýlap berenler. Gaty kändir. Olaram özlerini belki sıkıp aýtdylar, sıkıp meselelerini şu gepleşiň aşagyna biz garaşýar. Ýazyň pikirleňizi ýazyň hökman. Siz nähili pikir edýäňiz illeşlemizde pul urod ýaşdýar ýurdun içinde. Ýurdun içinde urod ýaşdýar, gatkan pul urod ýaş. Gadanlymyz, gadanasymyz gelýär, köp uroddyň, şoda urodosyň gelýändir. Hemme kişiyle. Önüne üçin baýamyz. Näme üçin köçelerimiz häzirem palçyk. Näme üçin çağalamyz mektebe gidende aýagy palçykdyl, ýydyna dolanyp gelýär, köşün palçyklap. Näme üçin ene atalamyz çağasynyň aýagynyň palçyklygyny çağasyndan görýär. Gidijek çağasyna sökýär. Näme üçin sorokän, näme üçin ýydy guturmaýar, buny akşama açyn, näme üçin daýhan öz eken buğdoynyň, bir ton buğdoynyň bahasyna bir ton kepek alyp bilen o. Döwleti tawşyran bir ton buğdoynyň bahasyna bir ton kepek alyp bilen o. Soraw bar. Näme üçin daýhanlarymyz paýta ekken, daýhanlarymyz gara paýtanyň iň soňky hapa Atwal. çökündü ýagyna oçura durýarlar. Onu alyp bilen oklar. Eken paýtasynyň puly ýeten okşaňa. O da paýtasynyň diňe çigidinden çykýanda. Näme üçin paýta ekýän daýhan öýünde mal saklaýarka, malyna iň bermek üçin bir halta günzary üçin oçura durýar. Diýmek bu zatlaryň hiç biri halkynky däl etdiler. Hemme zat biriniň eline hökümetiňki diýär. Hökümet kim? Hökümet bir adammy? Aslında hökümet diýip biz kimi gözegine getirýäs? Şu hakda pikir etmeli. Hemme zat hökümetiňki diýär, paýtany ekýäs, hökümete tawşyrýas. Buğdoy ekýäs, hökümete tawşyrýas. Oýun ýetişdirýäs, hökümete tawşyrýas. Söwet gaty soraw jogap ýok. Soraw gatykän. Ýeňşe soraw haçanan we soraw gelinýär ýöne eler hakykatdanam iş dünýäsinde, iş ýüzünde hökümet işini ýerine ýetirýän bolsa, halkyna hyzmat edýän bolsa, döwlet üçin hyzmat edýän bolsa, görkezsinler şu zatlary, statistikasyny görkezsinler, analiz etmesini. Eger biz düşünýän bolsak, näme üçin olar düşünüp bilen? Soraw gatykän. Ýagny neme bar? Eger şu zatlary edilmeýän bolsa, özlerin başarmayan olsa, onu kim başarıyor bu zatları? Hökümetin özleri başarmayan olsa, bolýar diýeli şu zatlar hökümetin garamağına bolsun. Şolon garamağına bolanlyk üçin şu zatlar şolar ýalyk bolýar. Şolar ýa kyn ýagdaýlara düşýärler. Onu siz öz eliňizde saklap, onu şolar ýa mümkinçilikler döredip bilýän bolsa, bu döredin. Başarýanyňmy? Döredin. Göreli biz. Ya halk görsün. Bütün halk. Yok. Diýmek bärde döwlet biziň elimizde däl. Eger sizden başaryp bilmeýän bolsaňyz, ýa hökümetiň işgärleri. Hökümetiň işgärleri diýsen bärdeme jenaýetçi topar diýen olar. Jenaýetçi hökümet olar. Halkyna neme bolýar?
Düşman hakikatdan düşman yani. Eger bu zatlara bizim kimimiz düşünjämiz ýetýän bolsa, ýeňi soru orta gelip çykýar. Ýani sen aýdyşyň ýaly gaty soru kem. Ýöne watandaşlar sizden bulla haýyş. Eger şu wara düşünjäňiz bar bolsa kommentariýada ýazyp geçiň. Öz düşünjäňizi bilemedin. Beýan edin şu ýer kommentariýada aýdyp geçiň. Neme bar? Şu ýagdaý, näme üçin şu ýagdaýa gelýänligi sebäbi, ine ýanky başda aýdyp geçişimiz ýaly. Eger şu zatlar hökümetiň eline bolan ýagdaý bolan bolsa, şu ýagdaýa gelmegi mümkinçiligi şular ýalyk bolýar. Iň soň şular ýalyk näme gelip çykýar. Gelip diýerýär, ne diýeredem şu. Şonuň üçin diýýär, ýagny saparaga aýdyp geçýär her sözünde. Ýer suw reformasy, ýer suw eýçiligine geçilmese, döwlet derejesinde bolýan däldir. Diýip aýdyp geçýär. Hakykatdyr. Mine şu zatlar nemesi özüni şu ýerden gelip çykýar. Ýani bir özara düşüşme esasında bir ýöneköýje bir neme ýöneköýleşdirip aýdýarsa bunu özümiz görüňdeşlik geçirenizde ýöneköý nemede halkyň düşünüp bilmek şekline görüňdeşlik geçirýäs berdi. Ýöne beýleki temalara da agdak geçsek ol has agyr bolar ýöne ýeňşä. Ikimizden aýratýan gep nemeden özara ýöne halkyň düşünüp biljek başly halkyň düşünüp biljek şekilde nemeler aýdyp geçýäs berdi. Halk elbetde bunu düşünýär. Ýöne ýanky nemeler, pudoklar, öňümçilik gatlaplary halk ýerine bolmaly. Halkyň öňü şu zatlara eýe çyksa, iş ýerlerem bolar, mümkinçiliklerim bolar, şert maddi ýagdaýlarym gowlaşar. Ýöne ine jenaýatçy hökümet şonu öz ýerine, öz garamagyny alanlyk üçin şular ýalyk boldy. Saparaga biram aýdyp geçenler ýani birja sewdasy ýani telekeçilen öndürýän nemesi şu birjaň üstünden geçýär. Şolun esasından ýönetiyor daşurda satylýar. Ol şu ýerde gatyken ýagdaýda ummasyz pul aýlanýar ýani birjada. Ene biziň telekeçilen başlaýan şaha bolma. Biziň telekeçilenimiz şonu näme sebäpden ekran çykyp aýdanoklar ýa habar ýetirenoklar. Habar ýetirenler bar. O habar ýetirenlikler üçin şu soraglar ortaga çykýar. Yani birje diýilen zat aslında gerek mi sen önümçülüğün arkayn hereket edip yurttaşyna satma mümkinçiligi ýokmu? Öz ýurdunda öz nemäň üçin hem watanyňa hem döwletiňe nemäň nalogyny töleýän, bergiňi ödeýän, hem de özüň önüme öndürip bir giden bir topar adam işçi organlaryny döredýän o ýerde iş organlaryny. Şol sanna özüň ömlemedýän peýdalanýan. Näme üçin o ýerde birja näme ödep ondan soň ýurtdaşyna satylýar öndüren önümler. Şoň esasında da milyoner bolup giden adamlar bar. Milyoner. O zatlara düşünýärler bular. Düşünýärler. Ýöne diýilen sonra ortaga gelip çykýar. Düşünýänlikleri üçin şu zatlar edýärler. Düşünýänlikleri üçin. Ondan söhbet bir gen zat bar da öndüren adam biri, eken adam suwun tutan adam biri, iýmini beren adam biri, otladan adam biri, ýöne satýan başga biri, puluny alýan başga biri. Öndüren adam ýene de çörege oçura durýar, ýagy oçura durýar, ete oçura durýar, ýa-da alyp bilen o. Bizim ýagdaýymyz halkymyzyň düşen ýagdaýy gen zat. Ondan soň ýene şu taýda bir memani bir döwlet diýäse biz, ine döwlet diýip bir uly bir zady gözegine getirýändirler adamlar. Döwlet bilen oýun edip bolmaz. Döwlet güýçlidir, ýöne döwletiň nämedigini, nämelerden ibaratdygyny bilmek gerek. Söhbet ilki bilen döwlet maskalalardan höreýärdir. İlki bilen bitewi, bir sagdyn bitewi maskalalardan başlanýandyr. Döwletiň başy maskalalardan döwlet adam iş adamlary çykýandyr. Maskalalardan bilimli adamlar çykýandyr. Maskalalardan önümçilik öndürüp biljek işçi güýji çykýandyr. Ýöne maskala sagdyn bolanlar, maskala bitew bolanlar. Ine şol döwletdir. Ýöne şu wagt biziň maskala bitewligi barmy ýurdun içinde? Ýok. Diýmek döwlet de ýok. Maskala bitewçiligi giden bolsa, şu wagtky ýarty maskalalar, bölünen maskalalar bilen döwlet bolup bilermi? Döwletiň içinde şu ýarty maskalalar güýji bilen bir önümçilik öndürüp bolarmy? Ýa-da bir
dörep bilermi? Döremeýär. Bundan soňra da şu wagt bir bölümli bu bir boşluk boldy aralyk. Gaty kän 2 ýyl, 2 ýyldan gowrak maşgalalaryň arasyna uly bir boşluk düşdi. Bu boşluk barandan soň doljakmy? Doljaklygyna da meniň şuňa bir dol ýüzde ynanmam ýok hemmetine. Çünki bu ýerde bulaşanlar, bu ýerde bulaşýar, ýurdun içinde bulaşanlar, ýurdun içinde bulaşýar maşgalalar. Şeýle bir nemeni aýtyp bereň arada ýaly gurrun edip otyr, illeşler bilen bolýan. Öý salýan diýe, öý salyp barýan diýe, ýöne diýe, öý salyp barýarkan diýe maşgalam ýykylyp barýar diýe. Görýärmi? Adam bu ýerde galanjy edip öý salyp barýar, ýöne maşgalam dagap barýar diýe. Aýdymdy. Sene öý gurýan, maşgalam dagap barýar. Gaty teýin ýagdaý söhbet. Şu illeşlemde bir soraw beresim gelýär, kommentariýalaryňyzda da şonu ýazmaklaryňyzy sizden ulokan haýyş edýäs. Şu ilki bilen biz ýurdun içine uradýan pullarymyz ýurdun içine barýarmy? Öýümizde barýarmy? Bu bir. İkinciden daýhan näme üçin öz eken buğdoyunun bahasyna, tawsyran buğdoyunun bahasyna düşen buğdoyundan alan pulunu şo mikdardaky kepegini alyp bilenok. Buğdoyun kepegini. Näme üçin daýhan eken paltasyny tawsyrandan soňra içiniň iň soňky atwat gara ýagyna oşura durup ýag aljak bolýar, onuň gymmat bahadan. Oňa da paltasyna tawsyran pul ýetenok şo mikdarda ýag aljak bolsa, o da ýetenok. Näme üçin? Näme üçin çagalanmaz aýaklary palçykly, aýagyny palçyga basyp köçäniň içinde mektebe gidýärler. Näme üçin ene atalar öz çagalaryna sen aýagyny köşüň palçyklap gelipsiň diýip bizde çagajyklaryna sökýärler. Şu zatlar dogrumy? Watandaşlar kommentariýalarda ýazmaňyzy sizden haýyş edýärim. Sizin hem şu zatlar hakynda hem ýa-ni pikirlenmeniz gerek. O çağan günäsim ýa ýolum günäsim bol. Şonam ýatdy. Doğru. Ýöneteji sorawlar ýalakydyr. Ýöne bulan aňyrtymda türkmen ykbaly ýatandyr. Gaty uly bizim şu ýagdaýa gelip ýetmegimiziň sebäpleri ýatandyr. Adadyk sorawlar kändäl ýöne soraw gaty kän ýdyndan. Son neme var ýeňşa dogry aýdýan kommentariýada berläp geçdiler şo watandaşlar ýöne. Bir döwlete esasy uğurlyk etjek bolsaň, esasy nemelerinden birini aýdýan şu döwletde guruluşy edilýändir. Olam özüm aty çalp dep binni guruluşy edilýändir. Ýani şeýle bir zat bar da, näme üçin Türkmenistanda guruluşy hökümet ýerine ýetirýär? Näme üçin hususy eýçilikdäki nemeler guruluşy edenok, hususy nemeler guruluşy edenok? Ýani islenlik kur Türkmenistan watandaşy bolsun. Türkmenistan raýaty ýani men sen ýene biri oraz bolsun, aly bolsun, tapaw diýip islenligi. Näme üçin şolar ýerine guranok şolatlary? Ýeseň ýaşap oturan döwletimiň merkezinde atýarlar bolsun, ýa bolmasa uly nemeler bolsun, mektepler bolsun, ýa universitetler bolsun şol sanly. Näme üçin bizim döwletimizde Türkmenistanyň şolatlary hökümet gurýar, hökümet galdyrýar. Bolýa sen galdarypsyň. Ol biz bilýäs. Näme üçin, näme sebäpden galdyrýanyny biz bilýäs, onu düşünýäs. Ýöne hanşoň görke da şoň bir näçe çykdy, näçe milliard şoňa bagşet sarpladyň we şondan her aýda ýa bolmasa her ýyl 6 aýdan ýa her ýyldan näçe mikdarda girdeji geljek şolardan. Sen salan mihmançylyk atýalyndan bolsun, ýa bolmasa o sport nemelerinden bolsun, tapaw ýok, näme salan bolsa. Hanşoň çykaran çykdyjylar ýa girýän girdejiler halka analiz neme berýärlermi? Atçot geçe maglumat berýärlermi şolar? Şu giden dünýäň pulunu berip saldyrýarlar özleri. Haňsam ýene şeýle bir zat da şol sanýan atýar bolsun, binalar bolsun, şu nemeleri näme üçin ýurtdaşyndan gelen kompaniýalar, firmalar salýar şolartlary. Ya Türkmenistanyň içinde bular ýalap nemeleri, binalar salyp biljek fabrika ýokmy? Firmalar gatmy? Onda ýa-ni näme üçin, näme sebäpden onu türkmen ýaşlary ýurtdaşyna çykyp okuýarlar? Şolar ýalap arkitektura uğur bolsun ýa binagarlyk uğur bolsun. Ýa bolmasa gidip otyr şo kän nemeler bar.
Yani olar näme sebäpden okuýarlar? Öz iş ornuny açmajak bolsalar, ya bir ýeriniň bir açan nemesinde garışkar bolup işlemek üçin okuýarlar bular. Gengat söhbet. Gaty genzat. Gengat. Genzat diýense ýöne genzatdan de gaty genzat. Yani bizim kim şonu düşünjämiz etken bolsa watandaşlar bu kommentariýede bellek geçin şolatlar hökümetde soramamız gerek, o jenaýat hökümet der, o jenaýat topor hakykatdan jenaýat topur. Ýöne bir de biz şolary fora berýärsiň, jogabyna garaşýarsyň, jogabyny. Ha bilýär, jogap bermejeklerini ýöne bir aş bilen belirtirler azala. Hakykatdan bir iş ýerine faktiski öz işlerini yerine getirýän bolsalar jogap bersinler. Ine suwgatçylygyna gelirler de, suwgatçylygy. Sözüm böyle. Suwgatçylygyna gelirler. Şu ilat her ýylla bolýar, aýda diýjek, 6 aýda diýjek, her ýylla näçe kub metr suwy, agyz suwuny, neme topraklara gidýän suwlarda agyz suwuny sarp edýär her ýylla. Yani Türkmenistan'ın vatandaşları. Şunun hani istatistikası ekrana getirýärler mi? Men tek esasy nemeler, gatken nemeler bar berdi, gatken. Hani şolun istatistikasyny bersinler, ýa bolmasa un zawotlary bar. Yani önürýän buğdoýum şo fotoradan kärennesine berip bir Türkmen bir daýhan pakyrany gara rahmet bilen önürýär, gara rahmet bilen. Hani şoň önürýän nemesini analiz neme bersinler, statistika çıkarsınlar. Ondan näçe prosenti un edilip alındy, gaýtadan işlenilip, näçe prosenti zaýa boldy zeňlep. O habar gelip dura gatken bu döle zaýa zeňlenýärdi. Näçe prosenti kepek bolup çykdy. Şol sanda pawta önümçülügün şolar ýalar. Tapawdy ýok, haýsy bir önümçülükdi. Ýa bolmasa sement zawotlary bar, gatken nemeler bar berdi. Ya onu yalan habar bilen berýärler, prezidentiň öňüne atjydyk. O prezident kim prezident bize bu neme gerek gelur, gerek ýeri ýok bize. Ya prezident şu zatları düşünüp bilmeyen olsa biz düşünýärse şu zatları. Sonra gelip çykýan orta. Tamam. Ondan biz söhbet şu ýerde şahsiýet bilen bir işimiz ýokdur. Hökümet bolsa hökümet diýenler, döwlet bolsa döwlet diýenler, näkärler. Şahsiýetiň hiç biljek nemesi ýok berde, şahsiýet bilen ýok. Ýok. Şahsiýetden işimiz ýok diňe şol meselem o hojulugyny seredýän pudoň ýol başçysy barmy? Kim bolsa o şahsiýet bilen işimiz ýok, şonuň ýerine ýetirýän işini aýdýar. İşi şol iş ýerine ýeten ok. Edýän işine jogap berdir. Kim bolsa da edýän işine jogap ber. Şu edýän işi üçin neme berýärdi? O şahsiýetine o kim bolsa bolsun ol bu şahsiýet bilen işimiz ýokdur. O türmäge girip çykan bolsun, narkoman bolsun, ýa adam öldürip gören ýer bolsun, edýän işine jogap bersin. Şahsiýetine gidemiz ok biz onu. O zaman ýa-ni neme suw aradadan aýtdyň. Suw näçe götürüp suw içýär. Näçerak gelip Türkmenistana. Indi şo ýurtdan çykan adamlaryň ýurtda girip bilmeýän 60 götürümlüň dolu çykandan sonra ýoluň yapylandan sonra 40 götürüm içinde galar ýurtdyň. Galan götürüm daşyna çykdy. Şo daşyny aklar şo ýurdun içinde suwdan içen okşuwar. Şo 40 götürümniň arasynda duruy bir zaý arasynda suw bilen üpçün etip bilen ok ýurdun içinde halkyny. Üpçün edip bilen oklar, işlän ok. Şo 40 götürüm galy. Ýurdun içiniň halky, watandaşlary, Türkmenistan watandaşlary 40 götürüm ýurdun içinde var. Ýöne şolar arasynda suw bilen üpçün edip bilen ok. Bol nan bilen, bol arasynda ak un bilen üpçün edip bilen ok. Arasynda duz bilen üpçün edip bilen ok. Ýa bilen arasynda. Pullu da bolsun, pulu bar bolsun, ýöne puluny da tapdyrlanar. Arasynda ak bilen 40 götürümi bar, 60 götürümniň olar bilen oň içiniň zatlaryny eksik zat ýok. Şu 60 götürümi ýurdun daşyna biz heme şu gelýän ýurtlarymyz bilen hemme zadymyz bilen üpçün edýärler. Biz işläp berýäris we hemme zatlarymyz şu ýerden satyn alýar. Iýi çiwilýär oň daşyndan. Öýümizde, o maşgalamyzda da ýurdumyzda, watanymyzda da pul berýäris. Diýjek bolýanym Türkmenistanyň içindäki suwuny içemiz ok. Gadyny ýakamyz ok, togyny ýakamyz ok. Ýol bilen ýörämiz ok, howasyny kapalamyz ok. Hiç bir zat edemiz ok. Arasynda
çıktıcısı arasında pul berýär Türkmenistanyň içine diýip uro diýadyp ýöne bu da sonra çıkdy kän analiz edildi näçe wagtdan bäri Türkmenistana bizim pulumuz bar ana. Ine aýdyň kemine da ýaşdamy çykanlar, saparaga da çykanlar, ýol haçan açylar, ýol bizim ýoluň näme üçin ýapyklygyna düşünen wagtyňyz açylar diýipdi. Ýol näme üçin ýapyk watandaşlar men aýdaýyn. Ýol bizim ýurdun içine gadananmyzy, ýurdun içine diýip, ýöne içine däl gadanan pullarymyzy uratmamyz üçin ýol ýapykdyr. O pullar nirä gidýär? Türkmenistana ha giden o. Türkmenistana gidýän bolsa 9 milliarddan geçen pul, gowrak uradylan pullar nirede? Ine meselem her on diýsem häzir illeşlenmeli köpüsi diýmegim mümkin. Urad ýa-da öýmüzäkler pul alýar diýmegim mümkin. Dogry alýarlar. Ýöne alandan soň o pul mana döwürýär. Sen bir zat almana ähtiýaçyň bar. Mana döwürýär, ýene o pul alan dollaryny valyutany içine berýär. Dogrudan söhbet. Valyutany şu içinde aýlap durýar. O şo bir aýlanýan pul bar. Sen mecbur mana da almaly bolýar. O ýurdun içindäki dollar meselem 1 milliard dollar bar ýurdun içinde. Şo dollar şol aýlap dur, şo 1 milliarddan köpelenok. Emma uradylýan pullar gatykän. Diýmek taşyna gidýär. Biz başga birlerini ekleýäs. Bizim ýolumyzy ýapdan adamlary, bizi öýümizden, çağalamyzdan, maşgalamyzdan, watanymyzdan, toplamyzdan aýra salan adamlary ýapýar. Aýra salan adamlary pul berýäs. Näme üçin biz hene şu ýerde söwge geň zat adam, meselem türkmen watandaşlar Polşaýa deňise gidip bilýärler, öz ýurdumyzda. Katara deňise gidip bilýärler, Dubaýa gidip bilýärler. Başga istenlik bir ýurtlara gidip bilýärler. Näme üçin öz öýümüze gidip bilýärmiz? Watandaşlar Pulladan sonra katı geň zat. Bu men watanım däl, ya Katar men watanım däl. Ya Dubaý watanım däl. Ya ýene Amerika, ýene bir Ýewropa ýurtları men watanım däl. Öýüm ýok wataýdy. Ýöne men o ýurda gidip bilýän. Şo ýurtda işem tapylýan, ýatarajaýam tapylýan, iýjemem tapylýan, sözüne döýme pul urady bilýän. Diýmek bärde näme sorun gelmiş ki orta? Näme üçin men öýüme ojagma çağalamyň arasyna gidip bilemem. Gaty geň zat muny adamlar özlerini soraw bermeli. Onu soraw beren oklar ýol ýapyp diýerler, ay ýol ýapylýansa Dubaýa gidip işlejek. Katara gidip işlejek, Türkmenistana gidip işlejek. Ýollar ýeňşe olaň özleri üçin açyk bolup ýollar. Ol gerekli adamlar üçin ýollar açyk. Ýol ýapyp bolsa söhbet näme üçin sen Katara gidip bilýän? Ýol açyk eken diýmek, ýol açyk. Ýol açyk. Gerek gelden. Sen gerek gel istenlik goýatanyşy ýüzlenýän berdi. Yani siz ýollar haçan açyk diýär. Ha bunun her hil panika ýaraýarlarda, yani provokasiýa ýarlarda. Şu koronavirusdan näme bolan? O öldüre koronavirus ýok diýär ondan öňüne şäherler geçirekdi. O koronavirus bolaýan ýagdaýynda da öňüne şäherler bar, görýär. O zatlara hani döwlet nemesinde durýan bolsa hökümet ýerine durýan bolsa näme şol öňüne arş nemelerini geçiren oklar. Eger şo soralar ortağa çykyp her kim şo soraw berbilýän bolsa özüne ýeňişden diýwaýdan sözüm bar. Onda sen hakykatdanam öz döwletine gerek derden. Gerek gel. Näme üçin gerek gel? Ine şu zatlar üçin. Ýani gaýdyp geçen zatlarymyz üçin. Onu bärde sonra ortaga çykýardy. Onu bizim döwletimiz galarmy diýilen sonra ortaga çykýardy. Ýok, sen döwletiň gitip ýok bolup gitmeň bir gylýarjak nemesini üstüne dur. Seher elin sarsalar olam gidýär. Ýöne şoň istenlik watandaşyň şoňa düşünmegi gerek bärdi. İsten o bir sen gelip etip berse, o sen bir gelip etip berse, etip bereniň o nemesini höýür görer ol. O bir gelip etip berse gaty uly betbaçylygyň üstüne barjaklygy ol seher kelletini işleden adam üçin düşünüp bolup durar. O näme üçin birini getip berene garaşyp otursaň sen halka, senem halk, menem halk. Men halk bolan üçin şu zatlara aklym ýetýän bolsa, näme üçin siziň aklyňyz ýetýän? Aklyňyz ýetýärler, ýöne bir bizim türkmenlerimizde şeýler hakyrda, ýani özleri bir iş etip görmänlikleri üçin şu birini getip berene garaşýarlar-da. Biri etip berýän ýagdaýynda gaty uly nemäň üstüne betbaçylyk üstüne geljekdir bu zatlar. Gaty uly ýagdaýda. Näme söhbet? Bana hakykatynda şeredende bizim geçmişimizde bir edip berdi muny. Biz Türkmenistanymy orsa edip Allah, orsa gelende hani orsa Türkmenistany ösdürmek üçin
gelen wagty edip berenler, edip berenden sonra biz ne derejede düşdük, ha eden peýdady. Näme başga bir ýene bir geljek taňa golumyz otjak ýurt. Şundan oňa taýda edermi? Dogry bolup biler, bir adajyk meselen bir ýerde $300, $500 aýlyk alýansoň o taýda $1000, ýöne watan tenk bolmaz. Toprak seninki bolmaz. O ýerde de nähil bolup Yer işleýärler, eýesi ona başga bir ýer maýtdyk. bolmaz. O ýerde de nähil bolup işleýärler. Ya giden döwletlerine işlemek için gidýär. Türkmen watandaşy ýeňiş bir zat, Türkmen watandaşy, ya Türkmen pasportu ba adam eline Dinç Almany aýyny uzadyp bir arkaýyn bir Dinç Almany gidýän döwlet ýok. Şu Gara Rahmet bilen eklenmek üçin, pul alanmak üçin, çağırış ortamyny maşgalasyny çağırsyn eklenmek üçin gidýär o ýerlere. Yani o ýerleri barandan soňam näçinji derejeli adam bolup barýar. Yani iň soňkudan nol bir derejeli adam bolup barýar o ýerde. 0,0% derejeli adam. O ýerde täkliň hünäriň ýok, käriň ýok. Ýöne şeýle bir zat we şu zatlara bir açyk aklyny ýeten güni ananyň hökman ýagdaýda ütgejekdir Türkmenistan. Olada oňa da siziň haçan bir düşünjeňiz ütgen güni, şu zatları düşünen günüňiz, şu zatları gowdurmuşda ýaşap bilersiňiz. Galan wagt sana biri etip berýän ýagdaýynda gaty uly nämäň üstüne barjaklar bu zatlar. Yani sohbata gelip çıktı yani. Sen Avrupa'ya gidiyorsun, uğra dersin. Böyle $1000 uğra dersin. Yani şimdi uğradan $1000 yurduna gir ya mi? Sağlaga var ya mi? Arası muktarda. Ya Western'ın üstüne uğra diyanmasan başka uygurun. Ya olmasa blockchain, blockchain nemeğin üstüne uğra diyanmasan ya olmasa kartlan üstünden uğra diyanmasan onunla başka uygurun. O tutumun arka alsın, tutsun, yani eline varsın. Olur ya, ama uğradan yok, eline uğra diyansın. Olam gün şatagatda var ya. Onçak daşar ýurt işläp $5,000 uğradanna da köçäňiz şogur palçyklygyna durjakdyr watandaşlar. Köçäňiz asfalt bolmajakdyr. Şu wagty gelip gören ýerleriňizdäki ýalaky aýaňyz arasdaja bolmajakdyr. Biz şu wagt görýär daşda öwreklerimizde seri synda ýa hiç ýyly bir adamlaryň çağalaryň mektebe gidişini görýär bir ýeriniň halkynyň watandaşlaryň çağalaryň gynanýan men soragyny jogabyny hiç tapyp bilemok. Näme üçin bizim köçämiz palçyk? Näme üçin meniň ýalaky watandaşlarymyň bir topar bir giden watandaşlarymyň enatalaryň çağalary ýa-da özleri ýa öýümde gelen mihmanlar aýagy palçyk gyl ýöremeli, palçyk gyl köçeden ýöremeli. Näme üçin köçelerimiz palçyk bizim? Asfalt däl. Şu soragyň jogabyny bir özüňize watandaşlara sorag berip görüň, özüňize sorag berin, oturun. Näme üçin siziň çağalaryňyz mektebe gidenle, okuwa gidenle aýagy palçyk gyl gitýärler. Öýe gelenden soňam bizjek çağa sökýär. Ya sökýär. Göwüşiň palçyklapsyň, üstüň palçyklapsyň. Yok, sağlam güzel. Bu beýle diýseňer bizim düşünmeýän nämämiz düşünýänler gatykyandyr gatlagy. Ya watandaşlaryň bunu beýle diýseň döwlet etip bermeýär. Sade dille aýdýan da ýöne şular ýalyk bir näme ortaga gelip çykýar. Olan kelleler näme köp işden şular ýalyk sonra göremdi. Döwlet etip bermeýär. Fikir ortaga çykýar da. Ana sizin döwletiň elini döwlet etip berse şular ýalyk derece ýagdaýa gelýär. Eğer döwlet eden ýagdaýynda ýok, bu döwlet etmeliler. Buly hususy etmeli. Döwlet edende şo ýagdaýy etjek bolsa. Nirden almaly? Nirden almaly? Ýa-da döwletde de şonu etmek üçin bir işlemelidir. Ol bir saýda döwlet diýen zadyň öz bina diýip ýa bir köşkden ýa binadan ibaratlar döwlet diýen zat. Onu da işleýänler ýene de şu maşgalalardan çykan adamlar Türkmeniň watandaşlarynyň arasyndan çykan maşgalalardan çykan adamlar. Onu soňam şeýle bir zat da ýeňiş. Her bir adamyň öz gymmatlygy bolmaly. Her bir adamyň gymmatlygy. Ýani özüň sene tükür. Türkmen pasportu ba adamyň, Türkmen watandaşlarynyň bir ýerde gymmatlygy barmy? Özüň pikir et. Bir ýerde ýani yurtdaşynda bolsun ýa ýurdun içinde bolsun, Türkmenistanyň içinde bolsun, istenip bir watandaşyň bir ýekece bir watandaşyň uly ýerde gymmatlygy barmy? Şoň sonra ortaga gelip çykýar.
Eger şoň gymmatlygy baý bolsa, gymmatlygyny görkezsinler bize. Näme üçindir ol hökümet diýip görenden gymmatlygy bagda. Yani men hökümetiň işgär diýip atlandyp gören istendik bir adama diýen men onu kim bolsa bolsun ol gyzyplandyran ok. Şol sana polis işgärlerine de diýen. Gymmatlygyny görkezsinler. Yani siz gymmatly keniňizde biz üçin. Siz biz watandaşlary olar ýalyk näme gorkatny tapda bol. Onu aýnam etmeli, oleýle bolmaly, beýle bolmaly. O siz düşünýän bolsaňyz ahyljan onu bize aýdyp berin, düşündirin onu. Edin ýa bolmasa şo zatlar biz talap edýär sizden. Eger başarmaýan bolsaňyz başarýanlara berin. Ine gymmatlyk. İşimiz. Ýeňiş. Başarmaýanlasaň gidişiň de. Gitsin jogapkärçiligini demedýär biz. Jogapkärçiligini isleýär derdi. Ýok, näme üçin şu ýer şo zatlar wa istenlik bir adam gymmatly bolmaly o ýerde. Sen atynda, itiňde gymmatlyk baý bolsa, atyň itiň üçin heykel ýetken bolsa, näme üçin bir beýik adamlar üçin, intellektual gatlygy eýe bolan adamlar üçin heykel eden bol. Ha. Näme diýýärdi? Ya bolmasa bir keçen adamda konuşur şu adamlar. Tüýkülü ýere düşmeýän adamlar, güýçlü adamlar bar. Türkmen nemesinden çykan. Türkmenistanyň içinden çykan adam. Sizde baý bolsa, onda sizin baglygyňyz onda düşünüp gıladı ekenler. 200'lü. Arka tarafınızda var sizin. Eğer adam bolýan bolsaňyz düşünürdüňiz. Yok, bular adam hata görmeýänlikleri üçin şu ýagdaýa gitdi. Eger biz şu zatlary düşünmeýän bolsak, onda bizim ýeňsemiz, çöreğimiz ýeňsemizden ýerdik. Bizim siz ýaly agzymyzdan ýer çöreğimiz ýöne. Şu zatlary düşünýänliklerimiz üçin sizden talap edilýär bu zat. Şu soralar, şu jemgyýetim, türkmen jemgyýetimizin özlerine köpürak sorag bermekleri gerek. Sorag berdiňizse jogap çykýandyr. Sorag bermeseň jogabam çykýandyr. Şol bir ýörer ýörersiň. Bir geň zat bar da bizim şu türkmen jemgyýetinde, türkmenem diýmäýin, ine ştaýda bir bolan ýagdaýda, meselem özünden bu ulak işgärdäk adamyny has uly hasap edýär. Gaty ütde şu adam özünden wezipesi meselem öyle son işgär bolsa da ol şo patronu gaty zat hasap edýärler, beýik zat edýetmez. Son bu patrono bu diýerler. Şunu ýaly bir näme aýdym, bir geň ýagdaý barada bir ýere gitdik da on bir işgäri patron bir kişiräçik bir şirket bar da bir ýerde. Patron olsa da aýt nemedir? Başlyk diýip mi? Şirketler bar da, başlyk diýmek bolýar, patron diýmek. Bu taýda nemeler bolýar? Bizimki ýaly edara zat ýokdur, Türkmenistanyň edara ýokdur, şirketler bar, hemmesi öz başdak zatlar. Şonu şu bir işgär bar da, könüjü eşkilje görmüş işläpdir adam, patron hakyny gurrun berýär. Hemme dolap atýar. Hemme mahorka dolap atýardy. Men mahorkam gowy diýär. Men mahorkam gowy diýär. Mundan niýe? Muny diýär, patronum çekdi diýär sen niýe? Gözüňe gelýär, men patronum şu mahorkadan çekdi diýär. Patron kim diýdim? Men aýtdym, patron kim diýdim? Hudaý mı diýdim? O sen ýaly adam, sen mahorka çekýänsiň, olam çekipler diýdim. Ay, o da patrona diýär. Patronum çekdi o men diýär. Gelip ýeten derejede men aýtjak bolýan adam şundan bada ýanky bizim döwlet etmeli, hökümet hökümetlen oýun etmeliler. Döwletlen oýun, döwletdäki işleýänlerem, hökümetdäki işleýänlerem adamdyr, bir ýalydyr. Her mämiz Türkmenistanyň kanunlarynyň öňünde, konstitusiýanyň öňünde, kanunyň öňünde hemmämiz deňdir. Allahyň öňünde hemmämiz deň bir adamdyr. Bir iş edip bilýän bolsak edeliň, iş edip bilmeýän bolsak iş etseklere päsgel bermäliň. Başarmayan olsan başarayan işini etmeli. Doğrudan sökmez. Doğru aýdýan. Men muňa göz ýetirmege gerek. Olar bir uly bir ýankyň aýdyşýaly patron men mahorkamdan çekdi diýişýaly bir geňwer oturmaň döwlet diýänmidem, hökümet diýänmidem özümiz ýaly bir maşgalalaryň içinden çykan adamlardyr, sen ýaly adamlardyr. Doğru aýdýan ýeňiş. Ýöne bärde patron bolýar. Yani patron nemesine başlık neyet başlık bolýar. Bizim nememizde ýurdun içindäki bükülüp hak ýerler var, olara yani sahip de saýma, biz olarda saýan ýok, bizim özümizde. Bizim özümizde şolar ýaly. Ýöne şu derece neyet başlyk bolup bolýar. Sen bilgiň bolsa
biraz kelleňdi nemen baý bolsa, bilimin baý bolsa senin bolup bilersiň. Ýöne bolmak isleýän oklarda biziň nämemiz, watandaşlarymyz bolmak isleýän oklar. Ha, bolmak isleseler hem durmuş mümkin finans ýagdaýlary biraz neme bolanlygy üçin şert ýok ýani okumana. Okuwa gelen nemelerem görüpler biz. Okuma üçin yurt daşyna çykan ýaş adam nemelere bu yetkinjeklerim görüpler. Näme üçin beýle bolýar? Senin başlyk bolup bilersiň berde. Ayrımçylyk nereden başlaýar? Şon ýalak ýerden başlaýan soň şu başlyk etmenim ka diýilip üýtgeşik bir adam bolup görnýärdi. Ýani başlykçany, başlyk sen ýala adam. Özüni pes duýýarlar adamlar, özü pes bir adam urak bolsa, ay men şonu edip bilmeýär, bu gaty üýtgeşik bu patron boldy. Patron mahorka çeker, ýani gaty gülkün belli şu wagtda. Ol gülkün saat gaty näme Gülkün belli gasarmam belli. düşünce nemesi. Düşünce nemesi. Düşünmek isleýän oklar, isleýän baý bolsa, ütkä bilýär. Hökman ýagdaýda ütker. O düşünce ýöne islew ýok, şoňa düşünmek barada islew ýok-da. Islew bolanyň onuň o zatlara hökman ýagdaýda düşünip başlar ýöne. Bar nemesi islegleri pul kazanmak da bizim vatandaşlarymyz. Pul kazanmak. Yani pulun uýuzyny ylgap nemetmek ýöne akıllary ýetenok näme sebäpden pul kazanýarlyklaryny. Pulum kazanmak goýdur maşgalaňy etmelidir ýöne dogry ýerden kazanmaly. Bular ýaly ýagdaýda kazanmaklygam dogry däl, hatda kazanýan bolsak o da bir başga bolýar. Ýurda urudýan zat bize elimde ýöne bir renkli kagaz berilýär. Bayanova, halkymyz Bayanov taşyndan işläp şunça halky ýurdy baýatjak, ösürjek bolup çykan 60 götürüm çykdy şol. Meselem öz maşgalasyny baýatmak üçin çykdygy şol ýurdy watany baýatmak üçin çykdym diýdigidir. Söhbet şu taýda boldy däýelmi? Şu ýerde gutaraýar. Sonra gatkan. Ýöne bunu demesi badyr dogan, badyr ýuwaşlyk bilen geljekdir. Ýani tema bölünip ekrana çykmaky. Ýani bu watandaşlar bu näme kelek gelnime gelýär? Ýani öz aramyzdaky gürleşen nämemiz? Ýani eger biziň ýeňiş kimizem şular öz aramyzda gürleşip bilýän bolsak, siz näme üçin şu zatlar öz aramyzda gürleşip bilýäňiz? Ýani bir ara toplanan wagtyňyz, bir ara gelen wagtyňyz öz aramyzda şular ýaly gürrümler etseňiz, has bu bolar ýerine düşer. Yani wagtyňyzy birazçyk boşuna sarp etmeň, şu zatlary düşünmeňiz gerek. Her bir watandaşyň şu zatlary düşünmegi gerek. Eger siz düşünmeseňiz, ýene üstüňizden şular ýaly bir taýakla oturar. Şular ýaly nemeli hökümetler. Düşünmeýän adamlar. Dowam eder bir ýagdaý gutormaýar. Düşünilmese, jemgyýet şuňa düşünilmese gutormaýar bir ýagdaý, mundan da gitdiçe beterleşer. Dagap ýok bolup gider. Elbette. Şoň üçin her watandaşyň bu nemeler hakda düşünmegi gerek, özüm gaty diýip düşünmegi gerek. Ýüzde hiç bir zat döwlet hökümet etip berýän näler, şol sany döwlet hem etip berýän näler. Eger döwlet derejesinde bolýan bolsa, şol zatlary mümkinçilik töredip berilýändir. Ýani ýer suw reformasyna geçirilen ýagdaýynda da şol zatlary şu hususy ýeçilik, hususy önümçilikler, önüm öndürýän gatlyklar döredilmegi üçin döwlet şert töredip berýändir şol zatlary. On etip bermeliğine zat yoktur berdi hiç ili. Şolar ýaly gençler bu toray alanna. Sağ olun vatandaşlar. Sağ olun. Aha.